Salam, hormatly ildeşler. Men Aygözel Çareva. Biz bugün siz bilen Excel programmasında goşmak amalynyň nähili ýerine ýetirilişini görürs. Ilki bilen ekranda görüşüňiz ýaly. Bizde Excel programmasynda tabliça ornaşdyrylan. Bu tabliça nämäni aňlatýar? Ilki bilen bu ýerde haritlaryň atlary berilen. Şeýle hem 3 günde, ýani her günde şol haritdan näçe kilogram satylandygy görkezlen. Endi biziň etmeli işimiz bolsa, jemi 3 günde näçe harit satylandygyny hasaplamaly. Endi Excel programmasyna goşmak amalyny 3 usul bilen ýerine ýetirip bolýar. Häzir şolaryň üçüne hem seredip geçeriz. Birinji usulumuz. Endi haýsy öýjükde jem hasaplajak bolsak, şol öýjüge deňdir goýarys. Soňra goşmaly birinji öýjügimiz, goşmak, goşmaly ikinji öýjügimiz, goşmak, goşmaly üçünji öýjügimiz we enter klawişasyny basýarys. Şunlukda biziň 3 öýjügimizdäki jem hasaplanyldy. Endi egerde şol öýjük ýalňyş ýazylanmasa we onu düzeltmek islesek, onda şol öýjügi düzeltýäs we biziň jemimiz hem awtomat usulda özü düzeltilýär. Endi beýlek öýjüklere biz özümüz elde ýazyp oturamyzokda, şol formula ýazylan öýjügimiziň sağ tarapyna barsak, bu ýerde görüşimiz ýaly gara plus çykçykýar we şonu tutýas we aşaklygyna çekýäs. Ine görüşimiz ýaly formula aşaklygyna, ýani vertikal usulda özü paralel alyp gitýär. Ine bu öýjükde şol 3 öýjüň jemi hasaplanlan. Endi munda şol üçsünün hasaplanlan. Görüşimiz ýaly munda hem şu üçsünün hasaplanlan. Oşundaky 3 öýjüňki. Endi jemiň hasaplanýasynyň ikinji usuluna seredeliň. Muny biz formula, ýani Excel programmasynda taýýar formulalar üstü bilen hasaplarys. Endi glavnyda, eger bizim Excel programmamyz ingliz dilinde bolsa, onda home bolýar. Şu ýerde matematik funksiýalar bar. Şu ýerden summa, eger inglizçe bolsa sum basýas we şu ýerde görnüşi ýaly çyslo 1 otur çyslo 2 diýe. Bu ýere otur goýulyp öýjükler görkezilýär. Ene jem hasaplamaly birinji öýjügimiz otur, ikinji öýjügimiz otur we üçünji öýjügimiz enter klawişasyny basýas, görüşimiz ýaly jem hasaplap berýär. Munda hem eger bir öýjügi ütketsek, awtomat usulda iki öýjügimiz hem görüşimiz ýaly ütkedi. Edil munda hem aşaky sağ burçuna barýas, gara plusçygy tutup aşaklygyna çeksek, awtomat usulda ählisini hasaplap berdi. Eger bir öýjügi ütketsek, bular hem awtomat usulda ütkeýär. Endi üçünji usula seredip geçelim. Munda da edilýän ýaly glavnyda matematik funksiýalar sum. Endi bu ýerde biz aralyk görkezsek bolýar. Haýsy aralygy sen hasaplaýan, ine şu 3 aralyk hasaplaýan diýsen, onda bu da awtomat usulda hasaplay edilýän ýaly aşaky sağ burçuna barýas we aşaklygyna çekýäs. Görüşimiz ýaly bu da özü ählisiniňki horizontal usulda alyp gitdi, şeýdi we hasaplady. Indiki sapakda görüşýänçek sağ olun.